Göwüni allap gazalyaly öýdönmez bahasy teňe däl köpü ekeni. Ilgap gelip saçagymdan iýenleň, iýiň çyksa günü aýdaý diýenleň. Nan iýänçe şomelenen goýanyň dili boş, gatdy çefe ekeni. Käte at tananyňa edersiň puşman, düýnkü dost diýenleň çykyp dur duşman. Size bolýamy şeýlerek duşýan, asyl gazanmada gapy ekenni. Ben näme? Özüm taýlynam ol, birazajyk gatyrman. Vampir. Taýlynam pes. Canım sağ oldun Muratcan. Mene vara ýöne ol nemet ýani bir haýyş etdireni aýtjam bolmasa menne hiç nemelik ýok. İki dünýäň awat onsana mene goşgulun zadyňy nemet ýan ondan arky nemet ol. Ýöne her gülüň özi ýyty bar ýa her molla özi bilen nokar diýýäň. Halk Adam söýýär şol bilýän Muratcan. Ýa-da Halk ýa-da atazan halkdan näme? sen nerle yatacan? Egem gel ýani ýeriňe seredey Murat. O atazan aga biz näme etdik? Otak yazdı ýöne atacan sen. Aýbetdiň näme yatacan? Yo aýbeden o premoy diýdi goşgyny özüň oka, yo özüň ýazyp özüň okamallydy. Onda diktire de gerek ýok, şahirler gitsin toýa çyksın. Bize näme gerek? Gorlay. Sağlyk bolsun. Ya bu men ýaşulada men zat diýjek gelle olyn wara Edilberdi askary bilen etmek bolan o gelsin özülmeden men taýynnasyn. Köp zat ýazym durmuş hakda azabym Allah'dan gaýdar. Kimden ejil, kimden öktü onu burgun ilim aýdar. Men durmuşdan kän ýadadym garyp bolsaň boýnuň egri. Biz bir zat etsek ýalňyşdyr. Atazana sen bir zat etseň dogry. Durmuş adalatly zatdyr senden aşa kynam bolsa dünýäde adam bolmazdy. Adalat adama galsa. Özgän sözi bildiren ok söýenlerim ýakar meni. Näçe gaýgy dert bar bolsa gözläbide tapar meni. Nefsim baý bolýan wagty. Özümi oda salýan. Ekli zadyň düýüşdigini soň oturup ýada salýan ýa. Orlay kimden ejil, kimden öktü onu burun ilim aýdar diýär. Muratcan bu Benim bolmasa aýmynym dowmasyn. Yo menem Haji Almammed sterle ýanky dowrular aýtmak oglat. Küçükde çıkıyor. Yani sen gidecek, sen inta gidecek zat diye de olin. Bu Türkler näme diye gidecek diýeniň ara, onu duruklar versin eline bir sağa diýer şonky. Murat. Sağlyk Murat bolsun. nerede oturýan adam Türküm Murat? Bodrumdam men. Ha, Bodrumda. Murat bakın İstanbul'da olun. O diyor Ceren'em yanımda. Onu. Davay go var ya su davay. Onu. Ceren o komutta yatır şu sesi yanlanıyor deyip atsana. Onu. Aha. Ceren gele bulmutyon onu. Abi sen ne mi zanlasan o? Ne mi borcumuz bollu da vermedik mi? Onu. Ya melek. Kaçın aleyküm selam olsun. Kaçın vara kiçeltme üstün sakla diýseler menem şoğum kam deyip. Yo Şeyden kavga mi? gatot. Watan çıktır yani. Yo neme gatamen ki zıngılan o. Yürü de gatot yani. Yürü to atada mor yürü vatı. Şortik lotuna üstümen kurt kolmanı soğuk kena. Ne olanlar yatırdı. Çok gerek. Yanlarda inim 3 yaşaya 29 olsa iyirekte ama intek bu neçesi 26 sağım 3 yılda gel aydadıma makes ne meme Yanlarda diye İskan. azgaltıra. Zero. Kız. men öz fikrim aydayın mı melek Aytet. dünyalı vampir var yankı yine oğlanlar var şeyler
Bizler oturuyorlar giycesini günlüğü edip biliyor musun? Otayda balede de oturanlar var. Hı. Sulara tavuğasını aytmalar. Ocaydan geldim ben. Görünme. Böyle açan görmeyin. Sesin Neme diyecek yanlanmasın böyle nemen yani sana. nemelik bağ olsa nem etmeli, düz vermeli, kov yakınlı olmalı lan neme de. Neme hoşsa dilan hinnen çıkarttır ne sen ta küçük gelyanın özün tayinna zat deyip bir ne askermezlik etmeler bu sunuat işiyon isterler ne akıl paya sat yani ellerlerim. Sunuat bir yerinin sunuatı şunu vampir basarmasa da yüreğinden çıkarıp okuyam sana. Atacan yürü Sana tavarat saygısını seni bilen varıp mi? gelen olaymasa yoksa ma yerimde Yo atacan beni yok görüp olan. görmen o beni Bilmedi 20 ki. adam tanıyan o. Yok Beni bilemez. bilen Sağ ol bilgendir. Ben Ferhat'ın özüm ömrün görmek için olsun. yaşam o özüm sonlara. Men goşkuyum şu gurle otursun ya okuyan bilen melek. Yo ben bilen men sen şunu tanımalı Murat. Şun tanan o geçen o 2022'de Bilen ha sen. mi nämeden ver okuyan men goşkuy. Murat açık su Sen içmeyin. ben şunu tanımalı. Murat Ha? açık su içmeyin. Mele göreyim. Onu. Senin nan Ay. yatır o. Yatıram onu al yan padarkalar oraya mı? Yatan adama kovdu şetere tane. Kucağında Beni ikileyin bir kalım basım sıypap hudu aydıp bereze mehrin yağlı mehir gözlep yağdadım mana çağalımı kaydıp bereze bollu garası Bollu. otel Bağıracak. iyi de bağda olayım ara beyin yok diyor ya başka ne lollu değilsen ha melek Hı. ni bir koşku del, üç koşku del, beş koşku del bu var anne. Okuyana mesela yadımda akılarım başka koşku bilen karşıdır yani. Ece olsa kakan koşu otuyon, kaka olsa durmuş koşu otuyon, garmat metyen. Bana ömür versin ol büyük tanrıyım, çağalığım geçip gidip duruyorun. Ağlap soğar yalı angrayım bana çağalığımı kaydıp berece. Çağa wagtym alardım men geregmi, inni durmuş menden alya geregini. Her gün iyer ýaly tamdyr çöreňi maňa çağalygymy gaýdyp bereze. Sensiz kyneken durmuşyň ýoly, görseň degre daşym görüpden oly. Ağlasam ýanyňda ejiller ýaly maňa çağalygymy gaýdyp bereze, başym sypap, hudu aýdyp bereze diýe. Bir zaýada gelgirsana ejemzan, gussa batyp öz-özüň gynama, yılgırmana sebepken hasrat çekip öz-özüň gynama. Sen yılgırsan dünýäm bolar ýad ýaly, agra sülküň bir zadyly sad ýaly. Öňkü çeken hasratlaň az ýaly, hasrat çekip öz-özüň gynama. Hasrat çekip köýdürme gül ömrüňi, duşsa duşu versin durmuş ömrümi. Yıkmasana, yıkmaýda güllön näzik göwnüňi. Oya batyp öz-özüň gynama. Öğütleriň örküm saýyp özüme seniň waspyň sallym aýdym sadyma. Mehribanym haýpyň gelsin özüňe, hasrat çekip öz-özüň gynama diýe. Evet, emme salam verdik evtine bakban, isle sopan bolsun, isle beý bolsun, meni ilim bilen deň edip saklan, ýene-de kakamyň jany sag bolsun. Jero, haýsy goş gerek sana? Men sana WhatsApp'tan el sallasana bana. Özel yazı uğurlayayım. Sen WhatsApp'tan el sallayın. El sallayın. Näme millete bildirecek bolýan aramyzda ilişki bardyny düşünem o. Süýüş beremizde şotady ýatar. Ana gözleriň giýjäni yaradan ýaly, jemalyň günnüýdi döreden ýaly. Seferiň doguşuna sereden ýaly, gül jemalyň gunçasyny açypdyr. Men jerenim hemme gyzdan azapdyr. Döräňde döräpsiň mehir söýgüden, edebiň owadan, güllü öýmeden. Söýgümi sollurman, ajap duýgudan. İyi ýatmasyn.
Yani diye kalbime güç veren Mehrem Ucoktur. Men jerenim hem gıydan azaptır. Saat olmuş 4. Koş gitse yanlay jeren. Dinin o denu. Doğru. Evet. Selam. Meredo'da Mergen diye. Mergen selam diyene. Muratcan Okay. Değil mi Muratcan Okay diye. Saparov. Saparov. Aks Saparov. Murocan ya basıgama. Ulan Muratcan'dan atıyor. Evet. Ceren Hanım. Söyle. Ne hemen sen tüpün varsın oturuyorsun mu? İyi sesin çıkan okun. Dilin bir direk koyuver mi böyle Murat?